Assalamu alaykum, hormatly davaramdy gatnaşçylar. Salam, qadirli vatandaşlar. Hormatly aýdym tanmyşdoklary. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hemde Arkadagly Gahrman Serdarmyň taýty tagallarlaryň netijesinde täkim paýhat ummany magtym bol Praga ýylynyň her bir güni toýdur bayramlara wetlenýär. Häzirki döwürde milli aýdymsa sunatymyzy has ösdürmek maksady bilen ýurdumyzda dörejilik bäsleşikleri ýygyderli geçirilip durulýar. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asratly bäsleşiginiň çäklerini geçirilýän howatçyň aýdymçy ýaşlaryň ýanglan ýarym telebäsleşigi hem ýaş aýdymçylaryň sunata bolan howatyny söýgüsini artdyrmakda ol ähmiýete eýe bolýar. Ýanglan diýarym telebäsleşiginde ýanglan ýan qanatly aýdymsalar bagtyar durmuşymyzyň ajaýyp zamanamyzyň joşgunlygy asby bolup döwletli diýarymyzda ýaň salýar. Gadirli davara gatnaşçylar, şu şahatlykly pursatda milli aýdymsa sunatymyzy ösdürmek ugrundaky belent maksatlar üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimizde tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Milli liderimiz Gahrman Arkadamyň hemde hormatly prezidentimizin janlary sag, ömürleri uzak, döwletli işleri hemişe rowaç bolsun. Hormatly aýdymsar muşdaklary, häzir ýanglan diýarym telebäsleşiginiň jemleýici tapgyryna gatnaşlary uly hormat bilen sahnamyza çagyrýar. Mehman vatandaşlar, telebäsleşigimiziň başynda jemleýici tapgyra gatnaşçylaryň ýerine ýetirmeginde ýanglan ýarym atly aýdym bilen bäsleşigimizi başlaýar. Arkadagly Serdarym gelli, gelsegine kuwan Türkmen diyarım. Evin arkadamar halifamar, sunatyma kuwan Türkmen diyarım. Evin arkadamar halifamar, sunatyma kuwan Türkmen diyarım. Diyarım diyarım, yanan diyarım, Gahrman Serdarmyda kuwan diyarım. Diyarım diyarım, yanan diyarım, Gahrman Serdarmyda kuwan diyarım. Halin dünyada meşhurdan meşhur, bar tarafın kadar, bar yanın ceyhun. Bedevlerin dünya yüzünde belli, bedevlerin kuwan Türkmen diyarım. Bedevlerin dünya yüzünü belli, bedevlerin kuwan Türkmen diyarım. Diyarım diyarım, yanan diyarım, devletime kuwan Türkmen diyarım. Diyarım diyarım, yanan diyarım, devletime kuwan Türkmen diyarım.
Baktım ulu ikeke avadan yurdum Belli sunuatuna xaridar kerkem Dutar tadiyali davara gorkum Dutarına kuan Türkmen diyarım Dutar sadiyali davaran görküm Dutarına buğun Türkmen diyarım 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 yaman diyarım Dutarına kuan Türkmen diyarım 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 yaman diyarım Dutarına kuan Türkmen diyarım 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 yaman diyarım Kahraman serdarına kuan diyarım Olduk Cemal. Eytemde şu azayip diyarda yaşap, özüňem sunğu da adam suwal watanyny nädip wasp etmejek? Gaty dogry. Gelonno gahrman arkadagly gahrman serdarly göl diyarymyzyň waspyny Belentden ýerine ýetirmek üçin Daşoğuz welaýatynyň gatnaşçymyz Oradygoly Jollyýewiň ilkinji gedek ýerine ýetirmegine Ýanglan diyarym telewizýasymyzda ýanglanjak täze watany matly aýdymyna tomaşa edeliň. Garşylalyň sahnamyzda Oradygoly Jollyýew. Devresi gül gül sar Dur saçar mavi asman Gül boynum bağı basar Bitiw batlı vatanım Bu oğul yaylasında Arkadan sayasında Akbaltın ayasında Bitiw batlı vatanım Yıma diyarım yıma Nurana geleceğine Bizim aydıma kine Bitiw batlı vatanım Yıma diyarım yıma Nurana geleceğine Bizim aydıma kine Bitiw batlı vatanım Bizim yeken yeken Havada cennet mekan Yeryüzü bize bakan Bitiw batlı vatanım Yaşadın bakı yaşa Ovadan elim aşağı Dostu gevur kardeşa Bitiw batlı vatanım Yıma diyarım yıma Nurana geleceğine Beklim aydıma hemen Bitiw batlı vatanım Yıma diyarım yıma Nurana geleceğine Beklim aydıma hemen Bitiw batlı vatanım Pehim payhas ummany Magtumul Pragyylmyzda akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň at owazasy dünýä dolýa. Gelingini bolsa, Magtumul Pragynyň sözlerine edilen Türkmeniň diýen aýdymy ýerine ýetirmek üçin Ahal welaýatynyň bäsleşmez Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyrys Institutynyň talibi Gurban Sultan Analyýewan çagralyň.
Türkmen halkynyň aňyny siňen Gally Arkas Aýna amatly Türkmen halk aýdym bilen çykyş etsek, Balkan welaýatyndan gatnaşýmaz Hally Babaýew. Qarab qanlı arkazaynam ho Bollu yürüp para qanlı arkazaynam Qanlı arkazaynam ho Ölüm düştü intibarım Qanlı arkazaynam Beni yitirdi ıhmadım Qanlı arkazaynam ho Halen duran senin bilen ey Hala arkazayam ho Neylene varlı çöllerime bir hoş balık yatar Yığınanıp bindin duş bilin İnce milis tutar Deyvulur yüzüme aşık olayım Işkoduna batani Min ağlama anneyleyin Hala ata vatanım Halen duran senin bilen ey Hala arkazayna Hey titrek gidelim ondan hey Düşman görmesin beni Aşık vampir Züleyha Gerçekler morar beni Ey takdirinden merhab olup yaşamalım Senin benden bırak kalsın Kim çallıkladım Sağdım sana kurban olsun Hey Hala arkazayna Aşık tühmet dıvır yar Aylanayın daşından Deriler rüzgarları Hilal kalın daşından Alyamak bitler dahan Büncü bülbür dişinden Yüreğimlerde tağla koyan Hey İyidiler ne yaşından Ey bollu yürek para Hey Hala arkazayna Bollu yürek para Hey Hala arkazayna Hala arkazayna Mehman iyileşler. Bähesimize dowam edýär. Häzirki çykyş etsek aýdym şeýmedem öz söwer ýaryny Sowdum atly türkmen halk aýdym bilen wasp edýär. Gelinginde bolsa Aşgabat şäherinden gatnaşjymyz Garýagdy gelli garşylalyň.
Söy bakışlı dal gerdine tılla vay tumurda kıslı Fedası gının zanın o da yakışlı mı Hakasın men senin köyünde köyüme Ay temir gül puğduğu men bir bilbilem Uçup koltum güllen güle kövdüğüme Yaraşar kırmızı ağla Diline yarasar Vayan tıntıyalaya Ay Timra Diyer dostum gitme hayalim gitme hayaline Gel maradım benim Uluq Cemal. Kuş qanatsız adam arzusu bolmaz diýilşi ýaly, enniki çykyşetsek aýdym çymyzyň ýüregi arzudan noly. Gelin häzir Lewap welaýatyndan gatnaşýmyzy sahnamda çagyralyň. Garşylalyň sahnamyzda Sapar Murat Tekeýew.
getirýär Ahal welaýatynyň bäsleşmez Aynur Gurbanmuradova. Gurbanmuradova garşylalyň. Mehman iyileşler, eziz vatandaşlar. Gelin äzir bolsa sahnamyzda Ýar-ýar adly aýdym bilen çykyş etmek üçin Aşgabat şäherinden gatnaşýymyz Meýlis Ýagdyýewi sahnamyza çagyralyň. Ağlayır men yar yar, ağlar çigir bağrımı, dağlayır men yar yar. Bağlam şanım süvdüğü, mahmum sen yar yar. Aşıkların ardını, mahmum sen yar yar. Bağlam şanım süvdüğü, mahmum sen yar yar. Aşıkların ardını, mahmum sen yar yar.
divanın asırmadır yar yar. Aşıkların bağrını bağmanı sen yar yar. Yar yar divanlar men gelir misin yar yar. Molu tahiradımı bilir misin yar yar. Yar yar divanlar men gelir misin yar yar. Molu tahiradımı bilir misin yar yar. Yar yar divanlar men gelir misin yar yar. Molu tahiradımı bilir misin yar yar. Yar yar divanlar men gelir misin yar yar. Molu tahiradımı bilir misin yar yar. Ilidi vatandaşlar, meşhur Şafi'nin garip kina filminden garibin aydımını Halifa aydımçılarımız ustatlık bilen yerine getiripdiler. Häzir bolsa sahnamyzda garybyň aýdymy bilen çykyş etmek üçin Türkmen Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň talibi Serdar Jumaýew çagyralyn. Garşylalyň sahnamyzda Serdar Jumaýew. Yanmışım oduna, yandım oduna. Beni sat benim amrim, düştün yadıma. Çarmağımdan ot çeken can, birbirindeni. Şamur teker, arduvi, kulum boton senin. Parran geçer kalbimden kara böleri. Emma durum açmağa yarım ben dönmedim. Çarmağımdan ol çeken can birbirindeni. Şamur teker arduva kulum boton senin. Çarmağımdan ol çeken can birbirindeni. Şamur teker arduva kulum boton senin. Kulum boton satene. Oy boğar gözümde ben gittim sen beni. Meyrimden çölürüm cereni cereni. Şahirimden aslan. Meyrimden çölürüm cereni cereni. Şahirimden
insan ömrü söýgü bilen has gözel. Şol gözelligem kalplarymyza ajaýyp duýgulary bagş edýär. Sahnamızda indiki ýanglanjak aýdym hem elbetde şular barada söz açýar. Ömrüme baky gelermiň aýdym bilen çykyş etjek Mary welaýatynyň bäsleşmez Mähri Hojakowa. Eri illeşler. Enniki nowatda çykyş etjek aýdym şeýmaz, Balkan welaýatynyň gatnaşýymaz Guwanç Toýçy. Ol Türkmen halk aýdymy gola gelatly aýdym bilen çykyş edýär. Garşylaýyn. Sahnamyzda Guwanç Toýçy. Gamda kakı bulasın vay kolun sala sala gel. Kırmızı giyin yarım kırmızı giyin yarım seher vakti güle gel. Gülün darın eşitsin amil garip bilbile gel. Al eline kanzare bağrım
bir kaderindi yar gözüm düşün Gördüm yarın simanın gözlerim kamaşanlar Hep gözler bağa girip periler aynaşanda Firvudarak tüsünde bülbüller sayraşanda Amin molhum garip aşık Aydin saatinim bana gelir Uydalı Madamin Hep günüm şokot bile canım al samırdamin Bir huda aşık oldum vay sen konu kırmıdamin Al eline hançere Dile gel Ay kimine yarın vakti Kefbele lama geldi Şükreledim o firagan Aynı telama geldi Hep görünüşe sıkıntıylar Tirvet halama geldi Ay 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 Büsedimin ahire yüzüm tamam geldi Hay yalar min yarım vaktine Adıvıt kalın ana geldi Uygağı Sözümün ahire yüzüm tamam geldi Hay yanar men yarın vaktine Adı öt kalın ala geldi Hormatly vatandaşlar, bätleşigimizde Türkmenistan'ın gahrmany Gödel Şaglyýbanyň sözlerini Begenç Hojaýewiň sadyna döredilen Arka dağım Bedewaty atlansa atly owadan aýdym ýanglanýa. Yerini etirýär. Arkada şäheriniň Abu Anaýew adynaky Halkara Atçylyk Akademiýasynyň talibi Şöhle Muhammedowa garşylaýyn.
her toy birer sağı hem soli. Misli arştın inen tel tepe yani, arka dağım beni vatatlansa, arka dağım beni vatatlansa, bir kırağıdan alıp çıkmani, köye nazarla yar edin ummani. Bağla basar bu ovudun dünyeni, arka dağım beni vatatlansa, bir kırağıdan alıp çıkmani, köye nazarla yar edin ummani. Bağla basar bu ovudun dünyeni, arka dağım beni vatatlansa, arka dağım beni Udyk Cemal. Käbir aýdymlar halkyň hakydatyna baky ýaşaýar. Elbette. Sebebi ol aydımlara ulu ihlas sığındırılıp döredilýär. Sahnamızda indiki nawatda ýanglanjak aydym hem hut şeýle aydymlaň biri. Men sen söýärin. Ýerine ýetirýär Mar welaýatyndan gatnaşýmyz Ýakup Oraglyjew. Seni söylerim ovudun dilber, gözül sen alemin gülgün şosunna. Ölsem de men senden yüzürüp dilber, gün yılla doymarım mahmal sesinde. Yalvarsan bu dünyam yalvar kara göz, varılsın bu dünyam sallar kara göz. Ah yar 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 Sine şesöysün ağlar kara göz, biz kaplar doymayan devli Yetebilmen yarın ağırdır halım, Amuyunur bu kömlüm keştirip balım. Maksadım maradi arzu hıyali, Erermin kakaşıp yalvarmasınlar. Sana yakın yolum taşvan lüleler, rakiplerin beni hoşvan lüleler. Ah yar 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 yüreğim otlarım yaşvan lüleler. Temizsin, görkmüsün, susana sinna.
Ramazan aydymyň ýeferi. Bagşa ýetse aşk heferi. Döredenler zehinleri, yaňlananna, yaňlan diyar. Mehriban iýleşler. Sahnamyzda inniki ýanglanjak aydym türkmen halk aydymy heferli. Ýerine ýetirýär Daşady welaýatyndan gatnaşymyz Aýşa Muradowa. El kızda hayır yaşı, haber kimden alal, tayathanın alalı, tayathan hemra canı garap. Men dülplerim perşan olupdur, men dülplerim timarlap sonra varar men sen barı ver dedi. Hemracan bağı teyle deyip yürüverdi. Tayathan köpeklendi. Hemracan bark gördü tayathan saçlarını darap. Dülplerine timar eriyi oturun ekeni. Hemra tayathanın alen aklının olsap. 14 gecenin aydık yüzündeki burçok dere vakıp. Tavır kararını elden verip bir gazalaydır oldu. Gör vak neme diyerke.
Öňe var ýaz. Ösüş bilen, şan bilen, Munna bardır bakı baktın bakary. şatlygy besen ýar aýdym saz bilen. Gurulan beýik binaların hatary. Arkada şeheri, baktın şeheri. Sahnamızda Ýanglan diýarym bäsleşigimiziň jemleýici tapgyrynyň jemleýici aýdymçysy Arkada şäher Sahjepbarow adynaky ýürüýte sunugat mektebiniň talibi Döwletgeli Atajanow. Arka dağlı Firdar adılva Vatan baktı teknirin kavara Doğulsun ilim azap amara Arka dağ şehri baktı şehri Arka dağlı Firdar adılva Vatan baktı teknirin kavara Doğulsun ilim azap amara Arkada şehri baktım şehri Belin binalarım belin adı var Öksünde çapır dedi bağı var Ulu hatırlara azap yadiler Arkada şehri baktım şehri Belin binalarım belin adı var Öksünde çapır dedi bağı var Ulu hatırlara azap yadiler Arkada şehri baktım şehri Kahraman arkada payhati bilin Bilinde parlayan baydağı bilin Dünya dolan vasfı aydımı bilin Arkada şehri batın şehri Kahraman arkada payhati bilin Bilinde parlayan baydağı bilin Dünya dolan vasfı aydımı bilin Arkada şehri batın şehri Bilin binaların bilin adı var Ötüşünde çapır dedi badı var Ulu hatırlara azap yadiler Arkada şehri batın şehri Bilin binaların bilin adı var Ötüşünde çapır dedi badı var Ulu hatırlara azap yadiler Arkada şehri batın şehri Şägirtlerde şeýle qada, Halypadan alyp bata. yeterler yeňişli ada. Ýanglananda Ýanglan diýar. Mehriban ileşler. Enniki yerine etilecek aýdym halypa şägirtlik arka dağın ak ýoly. Sahnamyzda halypalarymyz öz şägirtleri bilen çykyş edýärler. Garşylalyň. Tayra dutar tayra sen
tutar sayra sen. Oy yanlansın sesin dostluk şanına. Yaşasın cahanna parahat durmuş. Koşul sen dünyanın hoş ovalına. Sayra tutar sayra tutar sayra tutar. Medik ovadana şirin mukama. Adamlar saz çalsa yüdelyer demi. Sayra ilak yüreklerim yodasın. Koy güller açılsın medet sesinde. Toyların kuşluğu mukamlar başı. Bugünlün kuysevi yüreklün tarih. Arka dağlı ilin uvadı bolup. Sayra sen Türkmen tutarı. Sayra tutar sayra sen. Şadlık şovun paylar toylu diyara. Sayra tutar sayra bilbiller kimi. Kanat verip arka dağlı serdara. Sayra tutar sayra sen. Koy yanlansın sesin dostluk şanına. Sayra tutar sayra sen. Oy yanlansın sesin dostluk şanına. Yaşasın cahanna parahat durmuş. Koşul sen dünyanın hoş ovalına. Yaşasın cahanna parahat durmuş. Koşul sen dünyanın hoş ovalına. Alkınışlı dövrün dilin şaşıfratın dünya dolun. Biz bahtiyar sizin bilin arka dağlı sirdarımız. Bilin başın aman bulsun vasfınız edeyle coşu. Arka dağlı sirdarımız uluk yaşa uluk yaşa. Alkış size şöhret size ömür size gayret size.
şöhret ede, ömür ede, gayret ede, mehriban arkadağımız, kahraman serdarımız. Alkış ede, şöhret ede, ömür ede, gayret ede, mehriban arkadağımız, kahraman serdarımız. Häzir bolsa Türkmenistanyň prezidenti hormatly Serdar Bermuhammedowyň ýanglan ýarym telewizýanyň ýeňjiler yglan etmek hakyndaky kararyny okumak hemde ýeňjileri syýlyklamak üçin Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mehri Cemal Mekandurniýewna Mehmedowany hemde Türkmenistanyň medeniýet ministri Atagelli Şamradowy hormat bilen sahnamda çagyrýar. Ýanglan diýarym telewizýanyň ýeňjilerini yglan etmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň karary. Bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe ýurdumyzyň medeniýet siýasatyny üstünlükli durmuşa geçirmek, Türkmen halkynyň aýdym sasyny hassa kämilleşdirmek, täze döwrebap aýdym saatlar bilen baýlaşdyrmak, wekili aýdymçy ýaşlaryň ýerini ýetirjilik ustalygyny barha ösdürmek hemde olary höwetlendirmek maksady bilen milli sunatymynyň aýdymsal ugrundan dörejlik bätleşikleri ýygyderli geçirilýär. Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 33 ýyllyk bayram münasibetli edebiýat, medeniýet we sunat işgärleriniň höwetçiň aýdymçy ýaşlaryň hemde wekili çağalaryň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asr atly bayragyny almak ugrundaky bätleşiginiň çäklerinde yglan edilýän ýanglan diýarym telewizýanyň hem höwetçiň aýdymçy ýaşlar aýdymsal sunatynyň rowaç mendillerine garatlandyrýar. Tehim paýgas ummany Mahmud Pragynyna geçirilen ýanglan diýarym telewizýanyny üstünlükli çykyş edip, özleriniň ýerine ýetirjiligi bilen aýratyn tapawutlanan höwetçiň aýdymçy ýaşlary syýlamak maksady bilen karar edýär. Ýurdumynyň şuraýatlaryny ýanglan diýarym telewizýanyň ýeňjiler diýip yglan etmeli we her bir ýeňjini Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zynjyry bilen syýlagylamaly. Aşgabat şäher häkimliginiň Aşgabat dörejlik toporunyň 2-nji derejeli artisti Garyagdy Bayram Muhammedowич Gelliýewi. Elbette şu gün meniň durmuşymda hiç ýyly ýatdan çykmajak bir taryh pursatlaryň biri boldy. Hormatly arkadagy gahrman serdarymyza, ähli Türkmenistanyň ýaş aýdymçylary, bagşylar, saganlarynyň adyndan tüýsürekden sag bolsunmy, alkyşmy ýetiresimeli. Goý hormatly arkadagy gahrman serdarymyzyň jany sag bolsun. Başları dik bolsun. İýil ýurt bähbili tutýan tutumly işleri mundan meýläkleri waşyklary beslensin. Geldi bagtyýar döwür, gaýry döwran islemen. Şanyňa joşup çygyr, gaýry desan islemen. Aýtsam ýekeni, dostlugunluk bekeni. Parahatlık mukamı gayrı mukam islemin, gayrı mukam islemin. Fagcepbar wadynaky arkadaş şäher ýürüýte sunat mektebiniň koreografiýa sunaty bölüminiň 1-nji ýyl talibi Döwletgelli Anna Petrovich Atazanowy.
Ine şuun men durmuşumda ýatdan çykmajak bir iňil wakalaryň biri boldy. Hormatly prezidentimiziň arkadaş şäherine ak mermerlerden gurulan tähmet çekmäne ýaşamana ul mümkinçilikleri bar. Men hem Ýanglandiýarym telewizionine gatnaşyp arkadaş şäherinden onda da ilkinji gede gatnaşyp ýeňji bolmak bagty netip etdi. Milli medeniýetimiziň hak gowunlary Gahrman arkadağımız, arkadağı Gahrman serdarımıza talip yüreğimden köp sağ olsun maycan. Koy Gahrman arkadağımızın canı sağ olsun, başı dik olsun, alıp baryan tutumlu işleri el müdamı rivaz alsın. Türkmeni ilim bağıtıyar, edilme kanleledar, dilinle aydımasa, vatbana can vatanım. Türkmeni ilim bağıtıyar, edilme kanleledar, dilinle aydımasa, vatbana can vatanım, vatbana can vatanım. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutunyň Ýol Guruluşyk Fakultetining 1-nji ýyl talibi Aynur Täşimradowna Gurban Muradowany. Garaşdy baky bir tarap Türkmenistan ýurdum. Hormatly prezidentimiň şäher paýna bolmak bagtym. Mahem ýeseretdi. Şu portatdan peýdalan milli liderimiz Gahrman arkadağımda, arkadağı Gahrman serdarymda köp taw bolsun aýdýan. Goý olan janlar taw bolsun tutýan tutumly işleri elmidama rowajal. Balkan Vilayet Medeniýet Merkezining aýdymçysy Guwonç Hydyrowich Toyçeýew. Näşuun meniň durmuşymdaýym ýatdan çykmajak iň tolgundur sport atlan bir dowam edýär. Pähim paýhawsym manymak tumuly Praga ýylyna Ýanglandiýarym telewizionine gatnaşyp ýeňji bolmak hemde Gahrman arkadağymyzyň, arkadagy Gahrman serdarymyzyň şäher paýyna munasip bolmak bagty maňa da meýesler etdi. Borsatdan peýdalan Gahrman arkadağymyza, arkadagy Gahrman serdarymyza köp sag bolsun daýdýar. Koy Gahrman arkadağımızın, arkadağı Gahrman serdarımızın canları sağ, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rowajlyklara beslensin. Sözüm şu ýerine ýürek buýsancym gadar bilen beýan edäýin. Arkadağı serdarmy uzağa bolsun ömrüňiz, edýän işleriňiz üçin sag bol arkadağymyz. Ay alle alle can alle alle ay canlar sana yar amin kurban alle. Daşoğlu Vilayet Medeniýet Müdürlüğüniň Akdepe Etrap Medeniýet Merkezining tam artisti Oradoğlu Yusufoglu Jalleýew. Ine şu gün Türkmeniň Altyn Asr bäsleşiginiň çäklerinde geçirilýän Ýanglandiýarym 2024 telewizioniniň ýeňisi bolmak bagty maňa meýesler etdi. Muňa diýseň begen ýaryn, buýsan ýaryn. Biz ýaşlara şular ýaly giň sahnalarda çykyş edip öz dörejiligimizi görkezmäne, döretip berýän mümkinçiliklerine Gahrman arkadağymyza, arkadagy Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Arkadagy serdarymyzyň, Gahrman arkadağymyzyň, arkadagy serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri el müdama rowajlyklara beslensin. Men hem öz ýürek buýsancymy şu ýerde aýdym bilen beýan edesim gelýär. Belent başa täçidinip halkyny kalba baryan ýola guran arkada gün mawdy eleme düşdi ýalkymy
getirdin soğulmaz cevran arkada. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň şekillendiriş Fengoty Fakultetiniň 5-nji ýyl talibi Ferdar Salamyş Jumaýew. Karşı gün meňler yüregimde çağalıktan, yüregime etben iň bir naýbasy arzularymyň biri. Ýanglan ýarym telewizionyň ýeňi bolmak bagty meýesser etdi. Muňa begenjimiň, buýtanjymyň çägi ýok. Bir de şeýle ajap zamanada okuma we döretmek ýeň mümkinçilikler döredip beren milli liderimiz Gahrman arkadaly Gahrman Ferdarmyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmi dama ruwaşyklara betsensin. Edi Türkmenistan Ganatly mekan, arkada dowamy, arkadaly Serdar, kerenli watanam, edi Türkmenim, garym hem namasym, janym Türkmenistan. Öňe bar ýarys bizeňe, arkadaly Serdarym siz bilen öňe bar ýarys bizeňe, arkadaly Serdarym siz bilen Sağ olun. Mar Welaýat Medeniýet Müdürlüğiniň Sakarşahy Etrap Medeniýet Merkeziniň tanşysy Ýakup Akmuhammedowyç Orazlyjew. Ine şugun ýanglan diýarym 2024 telewizionyna ýeňji bolmak bagty maňa hem meýesser etdi. Şu pursatdan peýdalanyp biz ýaşlara şular ýaly owadan sahnalarda çykyş edip öz zekinimizi açyp görkezmäge ul mümkinçilikler döredip beren hormatly Gahrman arkadaly Gahrman Serdarmyza çäksiz sag bolsun maýdýaryn. Goý olaryň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, tutýan tutumly işler mundan meýlekem diňe rowaşyklara beslensin. Bir karar diyarım giň jahana şan, halkymyz bir ýürek millet jana jan. Öňe jan watan Türkmenistan, pek kasamly ikrary bar, şag adamly akwaly bar, ak pataly ak ýoly bar Türkmeniň. Peder ýolu dowamlydyr, her bir sözi şiarlydyr, arkadaly Serdara şöhrat. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Arkadaly Gahrman. Şunun ýaly ýaňşy arzular bilen bäsleşigimizi geçir gutorýar. Ýene de toýly günlerde diýdarlaşýanşak hoş sag bolun. Alkınışly döwrüň dilin, şan-şöhratyň dünýe dolun. Biz bagtyýar sizin bilin,
alkış seni, şükran seni, ömür